Söýülmek üçin sypat wajypmyka? Ýok. Wajyp däl. Esasy näme? Baýlyk. Pul. Gül ýaly kontent. Hakyky zat-da, puluň bolsa söýgi kän. Näme üçin gyzlar pula seredýärkä? Ona bilemok. Ýöne. Meň pulum ýok da, meniň söýgülim ýok da. O bir kino baram. Çagajyk gelýär-de soraýar-da, söýgi näme zat diýýär. Söýgi para, para diýýär. Äý indi näle diýýä-de ýüregi owadan bolsun näme näme olam bir belli bir derejede bardyr. Ýöne bir näme gyz bolsun oglan bolsun priýatnyja bolsa göze-de ýakymly. Priýatny zat aýdyşýaň. Seredesiň gelýä-de. Hawa hawa gözüň doýýamy. Ýöne men bilýän Gurban baran toýunda owadan adama seredenok. Esasy baran toýy bilen bolýar. Hakyky hakyky dogry. Hiç kime seredemok diňe toý restoran bagşylara bebit edýäň zat edýäň. Toýdan öň wajyp, nikadan soň wajyp däl. Başda şeýle pikir edýärdim welin ýöne umuman wajyp däl. Ýüregiň owadan bolsun. Ýürek. Sypat adamyň içki dünýäsi daşyna çykýar, meň pikirimçe. Şonuň üçin-de adamyň içki dünýäsi owadan bolsa, oň durkuna-da, oň gözelligine-de şol içki dünýäsi gözündenem görüp bolýar. Şonuň üçinem meň pikirimçe, hemmesi bir-birine baglanyşykly. Aý ýok. Wajyp däl. Daşky sypaty elli-ellimika diýýän men-ä. Daşky sypatam bolmaly, ýüregem bolmaly, göwnüne-de ýaramaly şol. Hiç hili. Neme diýýä-de, söýgi görkütlemez uky ýassyk diýýä. Nätdi şojagaz şeri. Birinji pursatda gün bir bakyşda wajyp. Gynansaňam şo çyn. Sen maýmyn söýüp bilmeýäňdä. Gynandyrýan hakykat-da. Hawa hakyky şo. Ondan soň adam birinji sypata seredýär, soň içini gözläp başlaýar. Ýok. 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 Meň pikirimçe söýgi ilki ýürekler duşýar. Hawa, daşky. Daşam owadan bolmaly, içem owadan bolmaly adamyň. Hökman aý ýüregi gowy bolmaly ne ýok. Daşam owadan bolmaly içem. Ilkibada göreňde wajyp simpatiýa diýýärde. Hawa, ýöne toýdan soňky ýagdaýda näleýin daşky sypat bilen alyp çykaňok-da. Hakykatdan birek-bire düşünmek, hormat goýmak, agzybirlik iň esasy, birek-biregi diňläp başarmak ine şol. Içiňdäki owadanlyk bar-a, adamda içi owadan bolsa, daşyna çykýar-a, ine şol gözellik wajyp. A ýaňky kraska, praska, dyrnak, gaş, baş o zatlar goşmaça enjamlar, oň bilen owadanlyk bolmasa, Onda gözelligi, adamyň öz kalby gözel bolmagy we oň kalbynyň gözelliginiň nury ýüzüne çykmagy, elbetde, islendik adamy özüne çekýär. Toýdan soň erkek adam üçin näme üýtgeýärkä? Öýlenen soňmy? Erkinligi ýitirýär. Toýdan soň durmuşyň bir sahypasy üýtgeýär. Näderäk kynlaşýarmyka, ýeňilleşýärmika ýa täzeleýärmika? Aý ol ýaşlaryň öz düşünişine bagly bolaýma. Her kimiň özüne bagly. Hawa. Bir hilek bar eýýäm Mysal üçin men özümden mysal getireýin. Ine, gyz wagtyň eýýäm başgaça bolýar. Soň soň çagaň zadyň bolýar bilen eýýäm sen şolar üçin ýaşap başlaýaň. Özüň ýatdan çykýaň. Aý, üýtgeşik zat üýtgänok belki. Garraýar. Gara şo jogapkärçilik artýar. Toýdan soň ýeňilleşýän zat ýokmy agam? Bar onsoň özi gaýdar. Aý, bilmedim. Semräýmese.